Wo? Nerede? Wo wohnst du? Sen nerede yaşayan? Ich wohne in Dachau. Men Dachau'da yaşayarım. Was? Name. Was ist das? Bu zat name? Das ist ein Buch. Bu bir kitap. Wann? Kaçan? Wann kommst du? Sen kaçan gelersin? Ich komme nächste Woche. Men innikepte baran. Wer? Kim? Wer bist du? Sen kim? Ich bin Thomas. Men Thomas. Wie? Nähili. Wie geht es Ihnen? Sizin ýagdaýlaryňyz nähili? Mir geht es gut. Men ýagdaýlarym oňat. Warum? Näme üçin? Warum schläfst du früh? Sen näme üçin erden ýatypsyň? Ich war so müde. Men ören ýagdydym. Indi bolsa ähli öwrenlerimizi bir geze gaýtalalyň. W-Fragen. Wo, was, wann, wer, wie, warum. Bular siz tekstde ýa-da özara gepleşikde ulanyp bilersiňiz. Bularyň terjimesini siz gapdal tarapda seredip öwrenip bilersiňiz we videom peýda bolandyr dep umyt edýän. Indiki videolarda görüşýänçe hoş, sag bolun.